Gepleyer Adatlyk radiosi. Öýüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 25-nji fevraly, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadaky studiodan men Ýowşan Anurwan alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Adatlyň web saýtyna iň köp okulanlaryň başyny hünärmenleriň duýduruşlaryndan soň Berdimuhammedow binalaryň gurulşy işlerine üns çekdi diýen at bilen çap edilen habarymyz çekýär. Şeýle-de türkmen gurulşykçylary täze gurulýan jaýlaryň howpludygyny duýdurýarlar diýen at bilen çap edilen habarymyz köp okuju çekdi. Migrasiýa işgärleriniň raýatlary biometrik pasportlary bermek işiniň wagtlaryň togtadylan nugaradaky maglumaty esasynda taýýarlanan habar hem köp okulypdyr. Türkmen Telekom internet tezligini ýokarlandyrmagy, bahasyny arzanlatmagy wada berýär. Türkmen awatda sivil çeleklerini dörýän adamlar ýene köpelip başlatdy diýen at bilen çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň bäşligine girdi. Hormatly dinleýijiler, Adatlygyň çap edýän habarlar bilen baglykda öz pikirleriňizi, belliklerinizi, şeýle-de ýurtdaky ýagdaýlar bilen bagly öz tejribeleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys. Hepdeniň jemininiň leýarsyňyz. Türkmenistanyň aýal maşgallary, eneleri edilýän bekanun wasyslaryň sany kemelmekden geçen barha artýany meňdiýär. Balkan vilayetinde şül eni mehri diýen hormatly da hödürlenjek aýallardan ýürüýte dil hatalynýar. Olardan döwlet tarapyndan sowgat berilen altyn zynjyrlary we ordenleri, şeýle-de beýleki gymmatbaha sowgatlary satmalygy boyun almak talap edilýär. Häkimiýetleriň bu hili basyş etmegine hormatly da münasip bolan eneleriň käbiriniň altyn zynjyrlaryny we ordenlerini satmagy we türme tutsaglygyna höküm edilmegi sebäp bolupdyr. Temany kardeşim Sehra dowam etdirýär. Mart aýynyň golaýlamagy bilen şu günler welaýatyň etraplarynda 8 we şondan köp çağany dünýä indiren zinanlary ene mehri diýen hormatly ady hödürlemek bilen baglanyşykly işler alınıp barylýar. Gahrman eneler hasaba alınýar diýip habarçy aýtdy. Geçen ýyllardan tapawutlukda bu ýyl hasaba alynan enelerden ýürüýte dil hatalanyp, olardan döwlet tarapyndan sowgat berilen altyn zynjyrlary we ordenleri şeýle hem beýleki gymmatbaha sowgatlary satmajakdyklaryna kepil geçmek talap edilýär. Aýallar dil hatyny altyn zynjyrlaryň we ordenleriň Halkbankda saklanmagyna garşylyk görkezmeýänliklerini hem aýdýarlar. Onda bularyň diňe zerur bolan halatyna, ýagny döwlet çärelerine dakynmak üçin wagtlaýyn beriljekdigi bellenýär. Dip dil haty bilen tanışan welaýatyň medeniýet edaralarynyň birinde işleýän çeşmämiz aýtdy. 2008-nji ýylda öňkü prezident häzir halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow tarapyndan esaslandyrylan ene mehri diýen hormatly at 8 we şondan köp çağany dünýä indiren hemde terbiýelep ýetişdiren enelere dakylýar. Resmi metbuata görä bu enelere altyn zynjyrlar we ordenler şeýle hem gymmat bahaly sowgatlar we iň pes aýlygyň 10 esesi möçberinde pul sylagy hem berilýär. Şeýle-de käbir enelere döwlet tarapyndan mellek ýerleri we ýaşaýyş jaýlary hem sowgat berilýär. Habarçymyzyň maglumatyna görä häkimetleriň bu ýyl enelerden dil hata almagyna geçen ýyllarda bu adamy nasip bolan käbir Balkanly eneleriň altyn zynjyrlaryny we ordenlerini satmagy sebäp bolupdyr. Geçen ýylyň güýdüne Gyzlarbat etrafyndan bir enäniň döwlet tarapyndan sowgat berilen altyn zynjyryny we ordenini satanynyň üstü açyldy. Bu ene garaşsyzlyk bayramçylygy üçin döwlet telewizionine surata düşürilýän şäherleriň birine çağırlypdyr we ondan altyn zynjyryny dakynmak talap edilipdir. Onuň bulary satanlygy anyklananyna welaýet medeniýet bölümi we aýallar guramasy arkada adynyň berilen altyny satmagyň uly günä we jinayet donaýdyp onuň işini kadyýete geçiripdirler. Diýip çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä bu ene özüniň puly ýetmä täşlik çekýändigini, döwlet tarapyndan pul kömeginiň hem bir gezeklik berilendigini düşündirmäge çalyşypdyr. Kazy bu enäni 3 ýyl azatlykdan mahrum etdi diýip çeşmämiz belledi. Bu wakadan soňra welaýetde ene mehri ordeni bilen sylaklanan beýleki eneler hem derňelip başlandy. Bu derňewler Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň we polisiýanyň işgärleri tarapyndan geçirildi. Derňewleriň netijesinde başga da 4 enäniň öz
öz altın zınjyrlaryny we ordenini satandygy anyklandy. Olaryň her biri 3 ýyl azatlıktan mahrum edildi. Bu zınjyrlary satyn alan altın söwdegärlerine karşı hem çäre görüldi. Häzirki ýiti ykdysady şertlerde ýurtda altın zınjyrlaryny we ordenlerini satanlaryň sanynyň onlar çadygyna ynanylýar diýip çeşmämiz bellidi. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini Türkmenistanyňky maşgala kynçylyklar baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. 8 we ondan hem köp çağaly bolmak wagtyna diýen döwletdäki senzura, maşgala urýan raýatlaryň we ýaş maşgalalarda dünýä inen çağalaryň soňky ýagdaýlary bardy açyk gurrun edilmegine, çözgüt gözlenilmegine ýa-da bu urdaky meselelere jemgyýetçiligiň ünsüniň çekilmegine ýol bermeýär. Şol wagtda Türkmenistanyň maşgalasy bolýan, aýrylşýan raýatlaryň öňkü ýyllar bilen deňeşdirilenine görülmedik derejede köpelenligi. Munyň bir tarapdan azatlykdan mahrum edilýän adamlaryň köpelmegi, zähmet ýa oku migrasiýasy bilen. Ikinji tarapdan barha agyrlaşýan durmuş bilen baglydyk aýdylýar. Ýöne bu üýtgeşikliги tasdikleýän ýa inkar edýän anyk sanlar el ýeterliler. Häzir Günwatar ýurtlarynyň birine ýaşaýan Türkmenistanly geliniň sözlerine görä, onuň bilen bir topordy. 12 ýyl odal ýokary kuzaýyn tamamlan 40-dan gowrak gaýdyň ýarysy öz durmuş guran ýigidinden aýrylşypdyr. Redaksiýada bu ýyllaryň haýsy ýokary kuzaýyny tamamlan baradaky anyk maglumatlar bar. Sinçilerin bir bölegi maşgaly agdalalygynyň esas sebäplerini erkeklerde, köni düşünjede ýa-da ýa-da gaýtmakda görse, beýlekileri umumy sowatsızlykda, yeňil ýaşamak isleýän gyz gelinleriň köpelmegine ýa-da pikir düşünjäniň düýpli özgermegine we durmuşyň aşy agyrlygyna görýär. İkinci tarapdan ören til özgörýän durmuş ilini 4 terimiň içine sygmaýar. Bile ýaşamak islemese durmuşyň kıyınlygyny, ykdysady garaşlylygyň ýokary bolmagyna garamazdan aýrylşmak kararyna gelýän aýallaryň köpelmegi olaryň öz hukuklaryny goramak, öz isleglerine görä ýaşamak ýörelgelerini hasken gadyr goýup başlanlyklaryny, her hili süteme kail bolup oturmak islemeýänliklerini aňladýan bolmasyn diýen pikir hemma. Şu aralykda Türkmen hökümetiniň aýal gyzlaryň bedenine diýen gözegçiliginiň soňky döwürde täze derejelere çykarylmagyny, Aşgabatyň aýallary diňe sagdyn watançylary dogurmaklary we däp bolan maşgala gymmatlyklaryny saklamagy nukdaý nazaryndan seretmek synan şu hökmüne tankyd edenler hem boldy. Azatlygyň habarçylary soňky ýyllarda ene talyk halyny ýetim alýan, döwlen maşgalalarda kemale gelýän çağalaryň sanynyň görnetini köpelendigini aýdýarlar. Redaksiýa bu ýagdaýyň sebäplerini anyklamak üçin öz çeşmelerini, habarçylaryna we synçylara ýüz tutdy. Her wagtda ýaş gyzlar köp galatda durmuş toýuny tutmagy howlukmaýar. Sebäbi toý etmekden ýüze urýan erkek oglanlar ýyl-ýyldan köpelýär. Ýigitleriň köpüsi 35 ýaşy senli sarlak bolup ýaşaýar. Muňa köp faktor sebäp bolýar diýip habarçylarymyzyň biri ýazdy. Onuň tasdiklamagyna görä, öýlenip çağasy bolsa aýalyny çağasyna eklemegiň kıyın boljagyny göz öňünde tutýan ýigitler köplenç durmuş gurmakdan saklanýarlar. Olar durmuş gurýan ýigitler bu arada häzirki ýaly çynlykay alada etmeýärdi. Sebäbi ýigitleriň köpüsi işsiz, pul tapmak kıyın. Olary durmuşa çykjak gyzlar hem işsiz. Bular durmuş guranlaryndan soň nädip gün görmellip habarçy redaksiýanyň beren soragyny sorag bilen jogap berdi. Häzir gyzlar hem durmuş gurmazlaryndan öň ýigdiň işi, hünäri barmy, pul gazanyp biljekmi ýa däl öňünden sorag ýydak edip görýärler we köp gyz diňe şondan soň belli bir karara gelýär diýip habarçymyz aýtdy. Şol bir wagtda öýlenjek ýigitler hem eger mümkin bolsa döwlet işinde ýa başga bir işte işleýän, elinde bir hünäri bolan gyz bilen durmuş gurmaga çalyşýarlar. Ýaşlaryň maşgala durmuşlarynyň bozulmagyna köplenç işsizlik faktory sebäp bolýar. Tejribeden görnüşine görä, toý edenden 2 ýyl şemesi soň aýrylşmak kararyna gelýän gelinler barha köpelýär. Elbetde bu aralykda olaryň köpesiniň çagasy hem bolýar. Maşgala bozulandan soň çagalar köplenç ejeleri bilen galyp ataly atasyz ýetime öwrülýärler. Emma bu mesele barada nimet bogat, nede hormatly il ýaşullary häkimetler açyk görün edýär.
Gararsızlygyň başga ýyllarynda ýurtda giň, ýaýran, neşe gaçakçylygy we neşekeşlik ýaş ýigitleriň köpçülikliğin zaýalanmagyna, türme tutsagylygyna hökm edilmegine we sandan çykmagyna alyp geldi. Bu ýagdaý öz gezeginde çağaly ýa çağatsy dul galan gelinleriň ýaşy geçen durmuşa çykmadyk gyýylaryň köpelmegine sebäp boldy. Şeýle ýagdaýa düşen gelinleriň gyýylaryň arasynda her hili agyr ýagdaýlara düşýänleri az bolmady. Olaryň arasynda umydyny ýitirip, ahirinde özünden has uly pikir düşünjesi düýpden gabat gelmeýän erkeklere durmuşa çykanlary da ikinji aýal bolmagy razy bolanlar hem boldy. Mysal üçin özünden 25 ýaş uly adama ikinji aýal bolan bir gyýdy tanaýaryn onuň bir gyýdy boldy. Ýöne ol indi nikalaşan adamsynyň aýrylyp atasynyň öýünde ýaşaýar. Şeýle mysallar ýalňyz ene bolup ömrüni çağatyna bagyşlaýan aýallar häzir kän diýip habarçymyz aýtdy. Synçylaryň käbiri gelinleriň arasynda keýpini, ırsarap aýrylşýanlaryň hem azärligini, aýrylşmagyň moda ýaly bir zat bolanyny aýdýar. Emma habarçylarymyz bu ýagdaý barada dürli garaýşlary öňe sürdiler. Olaryň birincisi maşgallaryň keýpine ýa-da moda esasynda aýrylşýanlygyny tasdiklap bilmejekdigini aýtdy. Emma ikinji habarçymyz bu diýilýäniň janynyň bardygyny, aýallaryň arasynda kinolardaky ýaly joşgunly söýgü gözleýänleriň hem ýok däldigini bellädi. Dogrusy ýaşlykda aýrylşýan gelinleriň käbiri ýeňil durmuşy saýlap, puller kökler bilen eşretli durmuşda ýaşamak isleýärler. Olar ýaly durmuşdyň erteklerde, seriallarda bolýar. Ha soňat durmuşda ýaşaryny ödüp, ärini, maskalasyny taşlap, Aşgabada gelip köçede galýan gelinler hem köp adatlyk isläp, adatlykdan mahrum bolup türme düşýänler hem bar diýip habarçymyz aýtdy. Geçen ýyl Kake etrawynyňky maşgalasyndan aýrylyp, Aşgabatda erkin durmuşda ýaşajak diýip gelen iki gelin atelli ten sewdasyny edýän gyýylar tarapyndan pyçaklandy. Olaryň biri wakanyň bolan ýerine jan berdi. Beýlek gyýylar ulak möhletli türme basyldy diýip habarçymyz Kakaly gelinleriň atlaryny, wakanyň bolan ýerini aýtmak bilen habar berdi. Sol bir wagtda sebäpsiz aýrylşmak diýilýän pikir bilen lalasmady habarçymyz daşary ýurtlara okumagy, islemäge gidýän gyýylaryň gelinleriň köpelmeginiň, olaryň Türkmenistanda ýaşaýan deň dostlarynyň pikir düşünjesiniň keskin ütgemegini, belli bir derejede täsir etirýän bolmagynyň gaty mümkindigini öňe sürýär. Hemmesi diýjek däl. Häzir gyýyly maskalaryň köpüsinde mektebi tamamlanan gyýylaryň okuwy ýa-da daşary ýurdu, hususan da Türkiýe gitmek meselesi bar. Has anagy Türkiýe okumaga ýa islemäge gitjek diýip aýyk diýýän gyýyt köpelýär. Ozollar isdiýip är aýal bolup gidenleriň ýyzynda galan çağalar hem köp. Olaryň arasynda 10-15 ýyldan soň ýyzyny Türkmenistana gaýtmak meselesiniň üstünde oňuşman aýalynyň ýok, men Türkiýede galjak diýip aýyk depmegi netijesinde bozulan maskalalar hem bar. Köp maskalany Türkiýe bozdu diýýänler hem ýok däl. Meniň ýaşaýan etrapçamda 40 golay aýal ýyzda galan ýoldaşyna indi geljek däl, sen hem öýlen, bagtly bol diýip habar goýberdi. Olar bu hili karara gelenlerinde çağalar hakynda pikirlenýärlermi ýa ýok, biljek däl diýip söhbetleşmiz aýtdy. Yeni bir faktor, erkekleriň arasynda soňky 10 ýyllyklarda has köpelendigi aýdylýan arakorluk bilen bagly. Bu ýagdaý barhakan maskalaryň tozmagyna we çağalaryň ýetim galmagyna alyp gelýär diýip habarçymyz aýtdy. Mundan başga soňky ýyllarda durmuş guran gyýylaryň arasynda ýoldaşyny eline alyp ene ataňdan aýry, özbaşlyk ýaşaly diýýän gelinler has köpeldi. Olar esasan öňden gelýän däwe, gaýynlara hyzmat etmäge razy däl diýip habarçy belledi. Yerli sesmelerin aýtmagyna görä, millik ýerini almagyň kyn bolmagy, guruluş materiallarynyň gymmatlygy, köni jaýlaryň hem asy gymmatlamagy, durly sebäpler esasynda ýykylýan jaýlaryň köpelmegi, täze jaýlary almak mümkinçiliginiň jeňmetiň juda çäkli bölegine illetirli bolmagy, hemde bir näçe ogluny öýüren maskalaryň alaçsyz 3-4 otogly jaýda howluda gysylşyp ýaşamagy hem ýaş maskalaryň bozulmagynda ýeterlik rol oýnaýar. Ýöne synçylar soňky ýyllarda maskala bolup ýaşaýanlaryň arasynda öýdara syýlaw hormatyň hem görnetýän adalýanlygyny, aýalyny urýan erkekleriň köpelmegi bilen bir hatarda adamsyny düýpden syýlamaýan, ony en atasynyň, doganlarynyň, dostlarynyň arasynda kemsitmäge, utanyrmaga çalyşýan aýallaryň hem az därligini belleýärler. Mysal üçin, adatlygyň bir söhbetdeşiniň aýtmagyna görä,
bir maskaly gelinin adamsy bilen sögüşenini gaharna sen ýalyny tüýküren yerimden tapýan diýen söz üçin bodulýar. Adam soňa beýle bolsa bir mundam eglenmedi ýa. Beýle bir maskara bolsa gelinin köçede dostlary bilen gurlaşyp duran adamsynyň üstüne gyýryp onuň eglenindäki köýnegini ýyrtyp ýaş şagasy bilen atasy gitmek bilen bodulýar. Ol şeýdip eýrinden tögöldaçy getirmegi, ýalwardyp gelmegi gowy görýän eken. Şeýle misallar başgadaken aýrylyşyp gidip soň çağalaryny öňki adamsyna, gaýynlaryna garşy gural edip ulanmaga çalyşýan. Olary atenelerine görkezmeýän, dogulun günlerini beýlekide gelseler öýden gaçyrýan gelinleriň hem az därligi habar berilýär. Şu hili ýagdaýlarda ulur mesele bolmasa da aýrylşýan aýallaryň käbiriniň soň ogly gyzy durmuş gorsa, olaryň hem durmuşlaryny bulaýanlygyny görüň berýärler. Mundan başga türkmençilikde odal juda seýrek hasaplanýan ýagdaýyň maşgaly biýik wepalygynyň hem köpelenligini, munyň käbir halatlarda gellenip hem durulmaýanlygyny, adaty öwürlüp barýanlygyny aýdýarlar. Odorlar beýle zat ýokdy. Inni iki tarapda hem aýalynyň ýa adamtynyň daşyndan başga birleri bilen köplünç girlin. Käte tasdan açyk ýaşaýan erkekler we aýallarym bar. Olar bu ýagdaýy kabul edýärler we bir gapydan girip çykmagy, il gözüne är aýal bolmagy dowam etdirýärler diýip adatlygyny çeşmet aýtdy. Synçylaryň käbiri maşgaladaky biwepalyk meselesiniň häzir tasdan birinji ýerde durýanlygyny öňe sürýär. 2-3 çagal aýallaryň arasyna hem öz adamsynyň daşyndan ýene biri ýa ikisi bilen ýaşaýan aýallar köpelýän ýaly. Bu ýagdaýy kabul etmeýän erkekler nikahyny bozmak üçin kadyýete ýüz tutýar we kadyýet 6 aýyň dowamyny olaryň nikahyny bodýar. Şondan soň çağalar ejeleriniň eline ataly ýetim bolup galýar. Bu hili çağalaryň soňky durmuş köplenç aňsat bolmaýar diýip habarçymyz aýtdy. Aşgabatdaky we Türkmenmaşdaky maşgala durmuş meselelerini ýakyndan tynan habarçymyzyň maglumatyna görä käbir halatlarda kanuny görkezilmedik hyzmatlary ýerine ýetirmek bilen meşgullanýan oteller, giýjek klublar, disko barlar hem maşgalalaryň bozulmagyna öz roluny oýnaýar. Iş sebäpli ýurduň durly sebitlerini bolup giýjelerini otellerde galýan habarçymyz ol ýerlerde durly ýaşdaky aýal maşgalalar bilen gurrundaş boldy. Olar esasan ýerleriniň özlerini ekläp bilmeýänligini gurrun berýärler. Käbir adamsynyň özüni uranlygyny, horlanlygyny we kemsidenligini aýdyp beýrenýär. Adamym Türkiýe işime gidip şol ýerde başga bir aýala ölenni. Ortada men iýesi deklenşsiz galdym diýenler hem bar diýip habarçymyz bir-birinden sähel üýtgeýän ýöne hemmesi birleşip maşgalanyň bozulmagyna getiren ýagdaýlar barada känişlerini aýtdy. Synçylaryň käbiri jemgyýetde maşgalalarda ahlak terbiyesiniň pese gaçanyny öňe sürýär. Olaryň pikirçe geçmişde türkmenler maşgalany mukaddes hasaplapdyrlar. Adamsy uruşa giden aýallar maşgala ojagynyň wepaly bolmagy hemmedatdan ýokurda goýupdyr. Emma inni başga döwür. Ol öňkü edep terbiýe galmat diýip 70 ýaşly Aşgabatly pensioner aýtdy. Onuň pikirçe ykdysady kynçylyklar bolsa-da edil maşgalany bozup ten satmaga sebäp bolar ýaly zat ýok. Emma bu pikir bilen alalaşmayan synçylar da bar. Olaryň pikirçe mesele diňe pulla hem däl. Ýani ýoldaşy uzak ýurda işlemäge denýä nebit gal puwdagyny meýdanyny hepdelep ýatymlyk işleýän erkekleriň aýallarynyň käsiniň aýralygy çydap bilmeýän adamsynyň adanyň puluny başga erkeklere harçlayan halatlar hem az bolmaýar. Ýatymlyk işe gidip maşgalasyny göresi gelip ýa işde bir näsaglyk tapynyp, näsaglyk dörep wagtyndan ýer öýe gelenine aýalyny zynada tutýan erkekler hem bar diýip habarçymyz aýtdy. Synçylaryň käýeriniň pikirçe maşgala medeniýetiniň soňky 30 ýylda beýle derejede pese gaçmagy bilim puwdagynyňky korrupsiýa, ýokary kuzaýlaryny diňe pully adamlaryň okap, okuman diplom almagy, pulsuz adamlaryň bolsa diňe iýjek çöregini gaýga edip ýaşamak bilen bagly. Habarçymyz diňe iýjek çöregini tapmak üçin ýaşamaly diýen düşünjäniň halkyň aňyna siňenligini, köp adamyň başga pikir etmeýänligini we muňa ýagdaýynyň hem ýokdugyny aýtdy. Habarçylarymyz maşgala krizisi, aýrylýanlaryň görnütin köpelmegi, bozulan maşgalalardaky çağalar hakynda metbugatda gurrun edilýärmi diýip beren soragymyza ýok diýip jogap berdiler. Türkmen telewizionynyň we radiosynyň sol sanda gazet jurnallaryň öz tomusyçylaryny, dinleýijilerini we okuyjylaryny ýitirýändigi we munyň sebäpleri barada Azatlyň habarçylary uzalym habar beripdiler. Türkmen telewizionynyň tomusy edýän adam barmy ka diýen sorag döreýär. Ol ýerde diňe propaganda, türkmen metbugaty Berdimuhamedowlary wasp etmekden başga zada wagt tapmaýar.
Şu sebäpden köp adam Rus, Özbek telekanallarına terejär dip habarçymyz aýtdy. Şeýle-de habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä, bozulan maskalaryň çağlar üçin aliment töleýlerini töläp bilmeýän erkekleriň köpelmegi netijesinde hepdäniň 3-nji, 5-nji günleri Gaziet prokuratura binalarynda kabul edilýändigi gelýän dinanlar köpeldi. Metbugatda ne çağlaryny ekläp bilmeýän aýallar, ne de olaryň çağlary, ne de dürli ýerlerde çörek pul dileýän ýetimler barada gurrun edilýär. Muňa derek hemme zat gowy, gülýaly üsüp barýar diýen manydaky gepleşikler taýýarlanýar. Azatlyň habarçysy bilen anonimlik sertinde gurulan saglyk işgäriniň pikiriçe, türkmen ýaşlaryna aýal erkek arasyndaky jinsy gatnaşyklar, arasyçylyk düzgünleri, gowrululyk döwri we beýlikler hakynda hem ýeterlik düşünje berilmeýär. Maskala gatnaşyklarynda mesele dörände psikolog kömegini almak medeniýeti tasdyn ýok. Bu ugrda düşünje berýän gollanmalar hem elýeterli däl. Metbugatda maskalalara mümkin boldugyça kän maglumat bermeli wagty geldi. Ýaşlary maskala gurmaga taýýarlayan okuw sapaklaryny hem guramaly. Mekteplerde ýa-da orta hünär mekteplerinde okuwçylary 16 ýaşdan soň maskala durmuşyna taýýarlayan sapaklary guramaly. Ol ýerde diňe bir maskala öý işlerini öwretmän beýlik gymmatlyklary, aýal erkek gatnaşyklaryndaky sagdyn ýörelgileri hem öwretmeli. Arasyçylyk, maskala, nikah mukaddesliği düşüncelerini bermeli dip söhbetdeşimiz aýtdy. Radionuň bir söhbetdeşi mekteplerde 90-njy ýyllaryň başyndan 97-nji ýyly çelini geçirilen edep tapagyny ýatlatdy. Edep sapagy hepdede 3 sagat okudylardy. Soň ol hem ýatyrly dip radionuň söhbetdeşleriniň biri ýurtdaky maskala krizisini esasan bilim düşünjäniň şol sanyny din düşünjeleriň hem pesligi bilen düşündirmäge çalışdy. Häzirki bozulýan maskalaryň köpüsiniň sebäbini derňeseň ärim iPhone alyp bermedi. Çağasynyň doglan günini bellemedi. Maňa sowgat alyp bermeýär diýen ýaly bahanalara gelip diýerýär. Bu zatlara döwletiň alyp barýan ýalňyş bilim we metdugatda bir adamy hudaýlaşdyrmak siýasaty sebäp bolýar diýip radionuň söhbetdeşi aýtdy. Mundan başga synçylaryň käbiri enatalaryň arasynda durmuşa çykan gyýynyň öýlenen oglunyň uzagundan bagtly bolmagy barada däli ýyly göz edip uly toý tutmaga ýykyn edýän adamlaryň köpelenigini, olaryň ýaşlary öz sözleri bilen aýtsak problema, kıyınçılığı sokýanlygyny aýdýar. Olaryň pikirçe ul toýlary wagt edip, toý mekanlaryny gordurup, bu ýan keşligi döwlet hem wagt edýär. Golayda bir garyp tanışym öýlendi. Gelin alıcı maşinleri bär sany bolup gyýdy alyp gaýtmaga baranlarynda gyýdyň garandaşlary näme dol ekitmäge geldiňizmi? Maşinlaryňyz hem gowy däl 3 tane maşin bilen gelip bizi maskara etdiňiz diýipdirler. Adamlar diňe menlik bilen ýaşaýar, plany uly toý etdi diýseler boldy diýip Azatlyň beýleki bir söhbetdeş aýtdy. Onuň pikiriçe bir topar bilimsiz, sowatsyz, pul tapan emma akyl tapmadyk nesil emele geldi. Olar üçin ar namys, päklik hem gyzykly däl. Eşekden galsa gulagyny hem kes guyrugyny hem diýeni bir-birinden ozdurjak bolup toý edýärler. Aýdylmagyna görä ýaşlaryň arasynda toýa bagşy çağırmak hem uly mesele bolmagynda galýar we bu ýagdaý käte soň ýaş maşgalanyň bozulmagynyň bir sebäbi bolýar. Geçen ýyl harapda bir tanışymyň öýlenjek ogly enatasyna meniň toýuma aýdymçylar Eldar Ähmedow we Farhat Oraýew gelmese men özümi helaklärin sebäbi gelinligime dostlaryma wada berdim diýipdir. Netijede ýigdiň kakasy harapda ýaşap oturan jaýyny görewine goýup süýt hordan prosentina pul aldy diýip habarçymyz bu aýdymçylaryň her toýda özlerine 40-50 miň manat nyrh kesýänligini gurrun berdi. Indi ol tanışymyň jaýy ýok sebäbi süýt hora bermeli boldy. Jaýy bolman soň gelini hem oglu bilen aýrylyşyp atasynyň öýüne gitdi. Adamlar toý diýilse erteri pikir etmän çykda jedýärler. Ýewropa ýurtlarynda ýa-da Ýaponiýada adamlar bizden has baý, has ösen emma toýa 30-40 aňyry gitse 50 adam çagyrýarlar. Ýoksa olaryň plan bar. Ýöne olar pulny toý üçin däl de ýaşlaryň geljegine maýa goýup maşgalanyň geljegini üçin edýärler. Bizde adından 500 hatda 2000 adama çenli çagyryp soňundan aglaşyp kötünüşip ýörler diýip habarçymyz aýtdy. Şu aralykda soňky 10 ýyllarda gurulan köp sanly toý mekanlarynyň müşterileriniň azalýanyny barada berilýän resmi bolmadyk maglumatlardan soň
kalkınış toy mekani, maşgala we toy dawaralaryny ýokary derejede gurap berýänini wagt edýän wagtlaryny güýçlendirdi. Toy mekanynyň giň we göwne jaýlaryna bir wada 500 adam ýerleşýär diýip Türkmen portal nesri soňky hepdelerde uly toy wagtynyň adyndan 3 bildirisini çap etdi. Emma muňa garamazdan Halkara Ene Talygy Planlaşdyryş Federasiýasynyň web saýtynyň ýazmagyna görä, Türkmenistanyň hökümetiň aýallaryň bedenine edilýän gödökçüligi täze derejelere çykarmak bilen bir ýerde meseleniň özüni gödökçülükde we aýallara diňe sagdyn watançylary dogurmaklar hemde aňyrdan gelýän maşgala gymmatlyklaryny saklamaklary nukdaý nazaryndan gadyr goýulýar. Şol wagtda aýallaryň 50%'inin göwrelligiň öňüne alyş serişdelerinden peýdalanmak mümkinçiligi ýok. Ýaňy ýakynyna geçirilen bir barlyk bolsa, türkmen aýallarynyň 60%'inin saglygy goraýyş, göwrelligiň öňüne alyş çäreleri we jinsy gatnaşyklary arazylyk görmek meselesini öz başda karara gelmek mümkinçiliginiň ýokdugyny ýüze çykardy. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk Türkmenistanyň ýapyk temalaryň ýene birine ýölenmek bilen döwlet propagandasynyň uldan tutulýan durmuş toýlarynyň kölegesinde galýan özgörüşliklere mümkin bolýandan nazar aýlamaga synanşdy. Eýsem bu meseleler boýunça sizden nähili pikir garaýşlar bar. Inni 4 termin içine sığmayanını gaýdylýan we tiz özgörýän durmuşda maşgala gatnaşyklarynaky sagdynlyk, aýrylşan maşgalaryň arasyndaky gatnaşyk, çaga terbiýeti we jemgyýetdäki awadançylygyň ýokarlanmagy barada öz pikirlerinizi paýlaşsaňyz biz sizden hoşal bolarys. Pikirlerinizi, belliklerinizi garaşýarys. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini jurnalist we synçy Saýmerdan Gulmurad bilen 22 fevrally telefon arkaly geçirilen söhbetdeşligimiz esasyny dowam etdirýäris. Ol soňky günlerde Owganstanyň 20 çemesi sebitini, şol sany türkmenleriň köplük bolup ýaşaýan ýerlerine bolan sowuk howanyň, agyr düşen garyň döreden kynçylyklary hakyny görüň berdi. Saýmagy Owganstanyň soňky günlerde howanyň aşy sowuk bolanyny barada habar berilýär. Owgan türkmenleriniň bu howa bilen baglykdaky ýagdaýlar barada maglumat berseňiz. Owganstanda Sulhusunym Demirgazyk Owganstanda bu ýyl kışgaty geldi. Köp gar ýagypdan halk gaty közendi. Mümkinçiligim ýok. Öňünden bir tiýarlyksyz sul sowga tutuldylar da. Şol sol Türkmenistan bilen sehetleşýän etraplarda Garkyn, Hamýap, Anyky etraplarynda şo ýerlerde köp adamlar ana unuk mallaryny ýitirdi, ýyşakly mallaryny ýitirdi. Adam boyu gar ýagyp doňaklyk bolup halk juda kyn ýagdaýda. Mümkinçiligim ýok. Aňa Özbegistanyň elektrik tuğu gelýär, olam Özbegistanym elektrik tuğuny kesdi, Tajikistanym elektrik tuğuny kesdi. Dünýä jemgyýetçiliginiň kömegi eken, göze görünip duran kömegi ýok. Adam köpeldi. Misagalardan, aýallardan adamlar öldü, üşäp soğukdan. Ýana bir ýeterli bir ot zat ýakyp bilmän. Odun şöpen bolmandan soň şeýle ýagdaýlar başyna düşdi-de birden gelip bastı, gar bolsa. Siz bu ýagdaýda halkara guramalaryndan hem kömek bolmady diýdiňiz, da şeýlemi? Halkara guramalar azda köp kömek ýetirýär durda ýöne. Indi hazır şo gar bolandan soň ulag zatlarym bolsa mena kan ýollarym ýapyk. Şo sebäpden hem kömek ýetirmegem kyn bolup durda. Dogry duruşur ýol bolmadan soň, zat bolmadan soň şu oba ýerlere, şoňam Garkyn, Hamýap diýip o taraplara azyk ýemet ýabolmasa bir odun çöp mal o ýemetlerini ýetirmek gaty kyn bolup dur. Ana şo taýanda şol Jowzan welaýatynyň polisiýa başlygy baryp dur, wurtel ýutdy kutarda. O taýa baryp mana kömek etjek zada diýipdir. Olam haýyda tez kömek zat onuň bolmandyr. Ýyzma dolanyp baran uramen kömek ýollaryny denedim, kömek ýetişen ýok. Şol esasen kynçylyk ýol kynçylygyda, bir ýol kynçylygy bar, gara ýollarına uwasanda ýokdana. Öňki köne ýollarda. Ana şondan bar bilse barany, barmagam gaty kyn, gar bolandan soň ýollar ýapyk bolup dur.
2 gün mer soğuk dowam etdi. Aşa soğuk hemme yerler gar basıp kaldı da. Ondan zaman sol gar sebäpli halk üýünden çykylman. Awganystanda bu sene bir odun çözüm ýok. Hemmesi ýakylyp daýyp gutaran. Ondan soň gaz diýip ýa onuň ýa mümkinçilikleri ýok. Ana şonuň ýa bir üýüni ýyltmana hiç mümkinçiligi ýok. Serpil welaýatynda, Jowzan welaýatynda, Faryap welaýatynda, Şuldemirgazy Awganystanyň welaýatlarynda köpüne gaty soğuk bir aşa derecesi soğuk boldy da arın aslına galyp ondan soň mana şol içerki bozgullar diýilýär. Serki bozgullara mana şonu gara tutulyp da taýýarlyksy bir çadırlarda ýaşayan adamlar şöyle üşüp ölen adamlar köp bolup otyr hazır Awganystanda. Saýmerdan Güli söhbetdeşlige gatnaşyp beren maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Aslym sag bolun.